Türkmenistanyň migrasiýa häkimiýetleriniň ýurtdan iş gözleginde Aşgabadyň halkara aeroportundan daşary ýurtlara çykmak isleýän raýatlardan para talap edýändikleri barada maglumatlar gelip gowuşýar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde tutulmalygyny soran bir okuyjumyz 17 fevralda Azatlyk radiosyna ýeberen hatyna duşanby güni Aşgabadyň aeroportundan Istanbula uçan bir Türkmenistanly aýalyň türkmen migrasiýasyna $3500 möçberine para berendigini aýtdy. Onun maglumatlaryna görä mundan ozal agdalýan aýal maşgyly pasportyna bar bolan Türkiýe döwletiniň heniz wagty olmadyk zähmet wizasyna garamazdan hiç ýyly düşündürüşdi türkmen häkimiýetleri tarapyndan Aşgabatdan goý berilmendir. Bugün ona hiç ýyly gep purrunsyz uçmaga ruhsat berdiler diýip okuyjy Aşgabatdan uçan Türkmenistanly aýal bilen ol Istanbula gonundan soň telefonu gürleşendigini Azatlyk uradan hatyna aýtdy. Okuyjymyzyň Aşgabatdan çykmagy başaran türkmen raýatynyň sözlerine salgylanyp Azatlyga ýiberen hatyny Aşgabadyň aeroportuna migrasiýa işgärleri bilen ýurtdan para berip çykmak isleýän raýatlaryň arasyna para sewdasyny ýola goýýan araçylaryň hereket edýändigi ma'lum edilýär. Okuyjy öz hatyna ýurtdan çykmak üçin migrasiýa häkimiýetlerine olaryň araçylarynyň üsti bilen uly möçberde para bermäge mezbur bolýan ençeme Türkmenistanlynyň gynançly tejribelerinden özüniň habarlydygyny ma'lum etdi. Ykdysady kynçylyklardan ejir çekýän Türkmenistanyň häkimiýetler ýurt raýatlarynyň iş gazanç gözlegini ýurdun daşyna hususan Türkiýe we Russiýa ýaly ýurtlara çykmagynyň ýoluny baglamak üçin tagalla edip gelýär. Türkmen häkimiýetleriniň raýatlaryň hereket azatlygyny çäklendirmek, migrant işçileri ýoldan saklamak praktikalarını has ýyjym ulanyp başlandygy beýleki garaşsyz neşirlerde çykýan maglumatlarda hem tassyk bolýar. 15 fevralda Türkmen Nokot News neşri Aşgabadyň halkara aeroportuna döwlet migrasiýa gullugynyň işgärleriniň ýolagçylary düşündürüş bermezden reislerden alyp galýanlygyny habar berdi. 13 fevralda Türkmen howa ýorlarynyň T5-901 gatnaly Istanbula barýan uçurundan 20 töwereg adamy düşürdüler diýip neşir ýazýar.